täzeliklerden habarsız kalma, bir de ağda ol, täzeliklerden habarsız kalma, bir de ağda ol. Hemmejaňyze salam, men Altyn. Habarsız kalma gepleşigimiziň 287-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, çayıňyzy, kökäňizi ýanyňyza alyň. Sebäbi bu bölümde bet täzelikler bar we ýekeje laýkam basarmasaňyz, onda näme menem täzeliklere başlajak. Çempion Döwletjan Ýagşymuradow ýeňişinden soň Mekke Medine ziýarata gitdi. Ziýaratlary kabul bolsun. We Döwletjan ýaňy ýakyna PFL organizasiýasynyň çempion kemeri bilen ata watanymyza geldi. Aşırağı $1 milyon ýanyna getirdim kara. Ýene bir bet täzelik sport dünýäsinden. Ýadyňyza düşýän bolsa, hardcore organizasiýasynda gatty gowy çykyşlary ýerine ýetirip ýeňiş gazanan ýyleşimiz Emir'iň täze boýu bar. Gazagystanyň Şymkent şäherinde Alaş proýekt organizasiýasynda täze boýu. Emir diňe öňe, diňe üstünlikler. Klip täzeliklerine başlaýas Celil bilen Surprise. Celil maňa başlady ötken baýdym. sen maňa surprise, sen bile kam himmet eyes. Sen maňa surprise, gurulsesin bir ýakay. Sen maňa surprise, sen bile kam himmet eyes. Şamrat Orazow we Dogony Bilbil sesimiz täze klip hödürläpdirler. Habar sonra. Musk şarabın içermedim ve her delle derman verin yanımda kal gülsün yüzüm, yanımda kal gülsün yüzüm. Hanımdan gel bir havar sonra. Ýadyňyzda bolsa geçen hepde Kuwat Dönmezow snippet video hödürläpdi. Şu aýdyma dinleýijileriniň haýyşdy boýunça klip hödürläpdir. İsläniň bolly. İsläniň bolly can edip halyňy sorama. İsläniň bolly seret inni seni demo. İsläniň bolly can edip halyňy. Maral Durdy we gyzy Aynur Saparowa bilen senariýaly klip hödürledi. Güýjüm ýok. Onu bilemok düşünýärmi? Inni ýadyňyz üstüm hemmezat. Wagt men sen gadaryň bilmem. Barda senden bolly. Selvim. Men ýerim hiç kim tutup bilmez. Bağışlamana gücüm yok, önküm ýaly tüýem ok. Doýurdun ameni, bu dünýäden bilýänmiş onu sen. Klipleriň arasynda ýene bir bet täzelik Agzap geçeýin. İstanbulda türkmen toýlaryny gurnaýan Maral milli libaslary Türk kanaly Beyaz TV'de türkmen milliyetçiliklerimizi ve milli tanslarımız bilen däp besturlarymyzy tanatdylar. Enliki täzece klip Begenç Öre'den Çap Atım. Yana yana kışıma sana, dama dama bolcak köl sana. Çap atım çap çap, onu tap tap, altın yüzük takacak, o kitabı yapacak. Ahmet Şat Mut video hödürläpdir Zata Boy. Путеводную звездой за тобой. Ты лишь повторяй мне, что ты мой. Enni gelýän Salkaýdym Taýmy, Jahan Mawşy YouTube kanalyna bir näçe täze jany ses yükledi. Enniki halkaydymlary Hacı Ýazmamedow bilen Hemra Recepowdan. Aşık fıkfır yar, aylanayın aşımlar, gerilerimiz boğalar, hilalalım karşımdan, ayağım gitti de hal.
Yeni bir halk aydymy Oğul Bibi Removadan Dostumcan. Ay halalım sen gelsen kartal gelende Yürüğüm yıllar hırvadın gününe Yetim hatta yılı tel vacip bolun Men gogo näme sorag çaýnadyň inni gezek seni dinleýäs. Assalamu alaikum mejatymy. Hemmäňizi hoş gördük. Geçen sapar berilen soragyň jogabyny Ayperden doganymyz ilkinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazmak başardy. Ayper bayram üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Inni dostlar ýene de logik soraglarymyz dowam edýär. Şu taýda bir kartinka goýjak. Şo kartinkada sorag belgisiniň ýerine näçe bolmaly? Kim soragyň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazmak başarsa, hemişe kiýaly men adymdan 100 manat. Onda näme? Hemmäňize üstünlük täzeliklerim dowam edýär. Enfo şajana başlaýar parahat pürje bilen düşünün. Bu aýdym TikTokda gowy ýöreýär. Düşünün maňa diňe şol gerek. İslese maňa soň bermesin ýürek. Önümini dinlesin. Yeni bir enfo çaydymy Merv ýyldızlary Ýazerdi Mahmudow bilen Azat Oramadov Leyli. Meni Leyli dinlemedi, söýünimi genglemedi. Dostlarım aýdaýynda gelin bilek kinglenelim. Meni Leyli dinlemedi, söýünimi genglemedi. Dostlarım aýdaýynda gelin bilek kinglenelim. Däli däde öz Instagramynda post paýlaşdy we şu postda dinleýijilerine ýüzlenýär. Yeter yetmez üçin belli möçberde zbor jemlemekçi we şu täze ilaçeni jemlense täze albomuny hödürlemekçi. YouTube täzeliklerinde nesip bolsa şu hepdäniň 4-nji güni saat 8-de Jahan Bagşy bilen täze show gepleşimiz çykýar. Yeni bir bet täzelik Mejatamada ýakynda Ali Çerjowski bilen ýüz-ýüze gepleşigimiz bolar. Soraglaryňyz bar bolsa lenta geçip sorap bilersiňiz. Dostlar görüşüňiz ýaly täze ilaçeni bet gepleşikler hödürlejek bolýar. Nesip bolsa sizden hem gollawa garaşýas. Indi gelýär könleri ýatlaşajana Rowşan Amanow Sendow. Yeni örkönleri ýatlaly Mehri we MC Dowuk Senkidel. Oğlan ay oğlan Ay oğlan bil oğlan Indi gelýär tesirleri okumaş ajamyda ilkinji tesir ýazyp bayrak gazaran dostumyz Bayram Han. Salam mejitime gow gepleşik bolupdyr. Tügeleme işiňizde diňe üstünlük. Köp sag bolun, bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Indiki tesirimiz Murat Öwesxanow. Super altyn sen mejitime diňe öňe gollaryňyz üçin, tesiriňiz üçin aýratyn sag bolsun aýtýan. Indiki tesirimiz Mawtumly Dowletjan Braty sürekden gutlayan çempion diňe öňe. Biziň hemme agzalarymyz Dowletjan Ýaşmuradow tüýsüremizden ýene bir ýerde gollaýar diňe öňe. Ýene bir tesirimiz Merv Show. Hakyky biziňki başgaça goçum toýly dost. Toýlyň soň gaýdymam trend boljak eýtýän. Indi gelýär soňky tesirimize GTKM. Yanlış okudum bilemem. Altın salam işinize üstünlükler. Bu bölümde Maral Durdyýwany ýatdan çıkardım. Maral Durdyýwany ýatdan çıkaramzak. Biz yazga geçirenimizden soň Maral Durdyýwa aýdymy hödürledi.
Dostlar, bu bölümdäki täzelikler nätti? Şonu aýdyň we tesirlerde belläň. Ona näme? Iň esasat özüňize goja serediň, ýylyja geýniň. Indiki bölümde görüşýänçe hoş, sag bolun. Onu getirmese bolmadan diýär. Surprise. Şamra. İsläniň bolly diýär. Bu ýa menem duray. Çal. Bolly. Düşünüň maňa şo gerek. Däl gally. Sen sana bir zat diýmeli. Şonu aýdyň. Türkülki. Şonu aýdyň tesirlerde ýa-da. Boldu.